Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistana çanak antennalaryna garşy görüş täzeden deprenýär. Türkmenistana häkimetleriň çanak antennalaryna garşy görýän şäherleriniň gerimi inni etraplara we oba ýerlerine de baryp ýetdi. Olar ila tarasyny gurrundeşlik geçip çanak antennalaryny gurmazlygy, mundan ozal bar bolan antennalar derhal aýyrmagy tapşyrýarlar. Geçen hepdäniň şenbe güni Daşowdyň vilayet häkimligi etrap häkimlikleri vilayetin çägindäki büdjete degişli edara kärhanalaryň, mektepleriň, mektebe çenli çağalar, bağlarynyň, hastahanalaryň we beýleki saglyk nokatlarynyň ýol başçylaryna ýygnak geçirip, olara garamagynaky işgärleriniň daşary ýurtlaryň Sputnik telewizionyetine tomoşa etmezligini, çanak antennalaryny gurmazlygyny, ozal bar bolan çanak antennalaryny desini aýyrmaklaryny tapşyrdylar diýip Azatlygyň vilayetdäki çeşmeti 28-nji iýunyna habar berdi. Mundan ozal türkmen häkimetleriniň ýaşaýyş jaýlaryny çanak antennalaryndan arasalamak çäreleri esasan paýtagat Aşgabatda alınıp barlýardy. Yerli tinçiler bu ýagdaýy ýurtda maglumata garşy görüşiň nowatdaky alamaty hökmüne garaýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň gurrun bermeklerine görä Türkmenistanlylar döwletiň maglumat gödäwçiliginden halas bolmak üçin daşary ýurtlaryň kanallaryna tomoşa edýärdiler. Vilayetiň büdjet işgärleriniň en çemesiniň aýtmagyna görä Yamal we Hotbird Sputnikleriniň aýyrdylymagynyň sebäbi olarda Azatlyk Radiosu we başga da bir näçe erkin kanallar bar diýip Azatlygyň çeşmeti aýtdy. Häkimetler çanak antennalaryna garşy görüşiň nowatdaky tolkunyny ýakynna mejlisde telewizini we radio gepleşikleri hakynda kabul edilen kanuna salgylanyp düşündirýärler. Olar daşary ýurtlaryň telekanallaryna erotik mazmunly kinofilmleriň köpdügini, şeýle materiallaryň ýaş nesliniň aňyny zäherleýändigini aýdyp ýokardan tapşyryk bilen büdjet işgärlerini antennalara tomoşa etmegi gadagan edipdirler diýip Azatlygyň çeşmeti gurrun berdi. Azatlygyň beýleki bir habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmenistanyň ýüze golaý daşary ýurt teleradio kanallary döwlet tarapyndan IPTV arkaly üpjün edilýär. Çeşme şol kanallarda efiri verilýän materiallarda da çanak antennalaryny gadagan etmäge hamany esas döredýän kinofilmleriň efire berilýändigini, muňa garamazdan çäklendirmeler boýunça önsüňdiňe çanak antennalaryna gönükdirilýändigini aýtdy. Çeşme Daşowdyň çägine ilatyň 5,9%-nyň hojalyklaryna öý telefon liniýalarynyň çekilendigini, şol sebäpden Sewitde halkyň agrymly bölegine IPTV mümkinçilikleriniň el ýeterli däldigini aýtdy. Hökümetiň maksadynyň adamlary dünýäde bolýan wakalardan bihabar goýmaga synanşyga çalym edýändigini aýdyp Çeşme sözüne goşdy. Türkmenistana teleradio kanallar döwletiň berk gödäwçiligine we eýetçiligine saklanýar. Ýurtda döwlet baş tutan derejesinde ýurdun media serişdeleriniň esasy missiýasynyň gazanyldy diýilýän üstünlikleri wagys etmekden ibaratdygy wagtal medeniýet işgärlerine ýatdylýar. 2016-njy ýylyň aýagynda Daşowda yerli häkimetler vilayetiň käbir owa mekteplerine ýörüýte duşuşluklar geçirip, onuň dowamyny Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini internetden ýa-da Sputnik antennalarynyň üstü bilen diňlemeligi tapşyrypdylar. Halkary gurumalaryň metbuat azatlygy boýunça ýaýradýan hasabatlaryny Türkmenistan ýylyň-ýyly yaramaz orunlarda yerleşdirilýär. Düýbi Parijde yerleşen terketsiz reportyorlar gurumasy dünýäde metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça 2018-nji ýylda çap eden hasabatyny Türkmenistany 180 ýurduň arasynda 178-nji oruna yerleşdirip, ony maglumat azatlygyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň ýol başçylary döwrüň täze ilmi tekniki mümkinçiliklerine ähmiýet berýänligini aýdýarlar. Hökümet ösen tehnologiýalary ýurtda ornaşdyrmagy, iradyň aragatnaşy hyzmatlary we internet bilen öpçünçiligini kämilleşdirmegi ileri tutýan meseleleriniň arasynda agdaýar. Türkmenistanyň raýatlary bolsa aragatnaşy hyzmatlarynyň hiliniň ýurtda ören pesdigini aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary soňky aýda hususanda Daşowdy vilayetinde aragatnaşy hyzmatlarynyň öňküsinden yaramazlaşanlygyny, web saytlaryň köplenç açylmaýanlygyny, mobil telefonlardan jaň etmek üçin hem onlar çegedek aýlamaly bolýanlygyny aýdýarlar. Adamlar Türkmenistan internetiniň yaramazlygyna, haýallygyna öwrenipdirler. 3G internetiň vilayet merkezinde hem ýene 2 trap merkezinde bar. Emma muňa da 3G
internet diýip bolmaýar. Häzirki günlerde mobil telefonlaryňdan birine jaň etmek üçin adynyň 40 sapar jaň eden soň düşüp bolýar. SMS hat ýatsaň 24 sagatdan gowuşýar diýip adatlygyň habarçy taýdýar. Onuň sözlerine görä edaranyň işärleri munyň sebäbini müşterileriň sanynyň köpelýänligi emma ýeterli enjamlaryň satyn alynmaýanlygy bilen düşündiripdir. Turkmencell Altınasır kampaniýasyna degişli sowda brendi Türkmenistanda aragatnaşyk hyzmatlaryny öpçün edýän Yeketek bu şirketiň resmi websaýtynda ýerleşdirilen maglumata görä 2014-nji ýylda Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrliginiň Türkmen Telekom elektrik aragatnaşygy döwlet kompaniýasynyň kärhanasy hökmünde düýgü tutulan we 2013-nji ýyldan bäri ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti hökmünde işleýän Altınasır şirketi GSM standartly hyzmatlary hödürleýär. Şeýle-de kompaniýanyň resmi websaýtynda onuň öz ulanjylaryna hat keng mümkinçilikli 4G internet hyzmatlaryny hem hödürleýänligi aýdylýar. 2017-nji ýylda kompaniýanyň abonentlarynyň sany 5,5 milliona barabar bolupdyr. Adatlyk Radiosy Türkmenistanda aragatnaşyk hyzmatlarynyň kiline degişli soňky maglumatlar dogrusynda Turkmencell kompaniýasynyň resmi kommentariýa alyp bilmedi. Ozalky ýyllarda Türkmenistanda alternativ aragatnaşyk hyzmatlaryny 2015-nji we 2017-nji ýyllaryň aralygynda 2 ýyllyk ara kesme bilen ýurtda işlän Ortiýatyň MTS kompaniýasy hödürleýärdi. Türkmenistanda mobil aragatnaşygyň we internetiň üçinçiliginde onuň haýallygy ýyly-ýylyna kesilmegi ýaly tekniki kemçilikleri bilen bir hatarda telefon ulanjylary häkimetleriň gözükçüligine degişli narazylyklaryny hem öňe sürýärler we ulanjylaryň ýydarlanýanlygyny aýdýarlar. Türkmencelliň interneti ýöriýeti gulluklar tarapyndan berk barlanýar. Türkiýede işleýän Doğan garyndaşyň bilen IMO Messenger arkaly bir hepdede 10 sapardan köp habarlaşan raýatlary howpsuzlyk edara çagyryp soraga çekerler we mobil telefonlaryny elinden alyp bir hepdeden ýa-da 10 günden soň eýlerine gaýdyp berýärler. Raýatlaryň internetiň gowy işlemeýänligi sebäpli ençeme sapar jaň etmäge mejbur bolýanlygyny aýdyp şikayet edýänligine garamazdan howpsuzlyk işärleri şu interneti umuman ýapmaly. Sizler Türkiýedäki garyndaşlaryňyz üstü bilen häzirki gytçylyk, kynçylyk barada Adatlyk Radiosyna habar berýäňiz. Sizler şpion daşary ýurtlaryň içalasy diýip haýbat atýarlar diýip Adatlyň Türkmenistandaky habarçysy soraga çekilen yerli ýaşaýjylaryň birnäçe bilen söhbetdeş bolanlygyny aýtdy. Soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň raýatlaryň şahsy elektron gurallaryny tötänden barlaýanlygy şol sanda mekdeplerde okuwçylaryň, döwlet kärhanalarynda bolsa işgärleriň we köçeden geçip barýan ýaşaýjylaryň mobil telefonlaryny zor bilen barlaýanlygy barada ýyly-ýylyna maglumat gowuşýar. Şeýle barlyklara sezebar edilenler özlerine daşary ýurtly habar beriş serişdeleri ilkinji nowatda Adatlyk Radiosy bilen habarlaşyp habarlaşmanlygy barada soraklaryň berilýänligini gurrun berýärler. Şol biraktyň özünde de New Yorkda ýerleşen adam hukuklaryny goraja Human Rights Watch guramasy Rohte Schwarz adly Germaniýanyň kiber howpsuzlyk firmasynyň Türkmenistan bilen gatnaşygy dogrusynda aladalanma bildirip beýanat çap etdi. Olar hökümet tarapyndan satyn alynan enjamlaryň websaýtlary bloklamak hemde adam hukuklaryny basgylap olary ýydarlamak ähtimallyklaryna garşy nähili çäre görendiklerini aýan etmeli diýip Human Rights Watch guramasy 25-nji maýda çap edilen maglumatynda bellädi. Adatlyk Radiosynyň adathabar.com websaýty Türkmenistanda petikli bolmagynda galýar. Muňa garamazdan ony böwetlerden geçmäge mümkinçilik berýän proxy serwerleriň üstü bilen açyp bolýar. Adatlyk Radiosy öz dinleýijilerine hem okuwçylaryna türkmen we ors dillerindäki websaýtlaryny okamaga şeýle-de biz bilen sosial ulgamlaryň üstü bilen habarlaşmaga howpsuz mümkinçilikleriň ençemesini hödürleýär. Türkmenistan'dan Adatlyk Radiosynyň adathabar.com websaýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Adatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepler Adatlyk Radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Nurwan. Türkmen goşunyny gulluk edýän eskerleriň azy güpçünçiliginiň eýgiderli peselmegi olaryň barhakan enatalaryny ýüz tutmagyna sebäp bolýar we soňky 5-6 aýda enatalar watan gorugçylaryny bolmanyny aýda bir gedek doýagarny naharlamak üçin täze bir usul oýlap tapdylar diýip Adatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi habar berýär. Bu usul soňky döwürde eskerleriň enatalaryna telefon edip ýa hat ýazyp özlerinden habar tutulmagyny bolmasa da komandirleriniň telefon hasabyny pul geçirmegi haýyş etmeginiň köpelmegi bilen bagly.
Bu maglumat harby gulluga çağırmagyň ýalky mewsumynyň tamamlanyp barýan wagtyna gabat geldi. Aprel, may, iyun aýlaryna goşuna çağırlanlaryň köpüsi ýam harby kasam kabul etdi we öz gulluk etjek harby bölümlerine geçirildi. Şu döwürde kasam dawaralaryna gatnaşan we soňra oglundan habar tutmagy ýetişen enatalaryň bir näçesiniň adatlygyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä eskerlerini naharlama günni olaryň ýakyn howsarlarynyň esas aladalarynyň biri bolup durýar. Netijede oğullar goşunyny gulluk edýän enatalaryň harby bölümleri edýän azyk saparlary ýygjamlaşdy. Aýdaly olarlar enatalar esasan oğullar harby kasam kabul edenine ýa 1 ýyl 6 aýdan öýde geçirilen gutap sansadan tamdyr çöreginden we gowurdakdan ýüklenip öz ogly bilen bile onuň ýanyna gullukdaşlaryny naharlap gaýdan bolsa inni ýygjamrakdan diňe 3-4 eskeri naharlamak üçin barýar. Bu azyk sapary aýdylmagyna görä şeýle bolup geçýär. Oğul gulluk edýän enatda ýola düşmedinden oğlunyň bir näçe gullukdaşynyň öýüne telefon edýär we jaň edilen enatalar oňa öz pasportlaryny getirip berýärler. Soň ol enatı göterip bilen adygyny alyp oğlunyň gulluk edýän ýerine barýar we rota ýa batalyon komandiri bilen gurlaşyp öz oğluny hemde pasportyny beren beýleki enatalaryň oğullaryny 3-4 sagat erkinlige goýurmagy haýyş edýär. Elbette bu haýyş bitirýän ofisier her esker üçin öz narhyny aýdýar we berilen muzdy çekinmän alýar. Türkmen goşunyna kiresiz kilim kaklanok diýip enatalar gurrun berýär. Soňra enatalar urusat alan eskerlerini harby bölümleriň golaýynyny resmi däl mehmanhana öwrülen öýleriň birine alyp baryp şol ýerde naharlaýarlar. Hasany olar harby bölümlere barmazdan olar beýleki enatalardan alan adresler esasyny bir otogyny 3-4 sagatlyk ulanmagy berýän ýerli hojalyklar bilen gurlaşýarlar we elten alyklaryny şol ýerde goýýarlar diýip adatlygyny seçmesi aýtdy. Şeýle dol enatalaryň eskerler ofisier bilen gurlaşyp şähere gedelenjek hem çykaryp bilýänligini. Bu ýagdaýda olar üçin bolýan öýlerinden kireyni spor deşiklerini alýanlygyny sözüne goşdy. Esker alyp gaýdýan enatı diýilen wagtda 3-4 sagatdan soň olary ýerine eltip degişli ofisierine elin tapşyryp gaýdýar. Soňra esker naharlamak gedegi beýleki enatalaryň üstüne geçýär. Esas alada oglanlaryň uzak wagtlap aç kalmalydygy diýip adynyň aýdylmalydygyny soran aşgabatly eneleriň biri gurrun berdi. Şeýle dol harby bölümleriň ýanyna otoglaryny kireyne berýän hojalyklardan razydygyny, yerli adamlaryň ýagdaýy düşünýänligini we egilişik edýänligini aýtdy. Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan enatalaryň tasdiklamagyna görä harby bölümleri edilýän azyk saparlar gitdigiçe köpçüliklerin häsiýete eýe bolýar. Sebäbi bir eskeriň ýygynyň adam barsa beýleki eskerler hem kemsinip öz enatalaryna habar ýetirýärler. Şeýle de enatalar eskerleriň ýygynyň azyk gatnatmagyň beýle aňsady işdärligini sebäbi hemişe awtobusa ýa otla bilet tap bolmaýanyny, ýollaryň bolsa yaramazlygyny, elin goşly ýagdaýda ýol adabynyň has agralýanlygyny gurrun berýärler. Gepler Adatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mariýanyň vilayet merkezi bolan Mar şäheriniň 25 kilometr ýalgyn matarda ýerleşýän Şatlyk şäherçesiniň ýaşaýjylary awtolog gatnawyna aşy kösenýändiklerini aýdýarlar. Şatlyk şäherçesiniň ýaşaýjylarynyň agramly bölegi Takarçay etrawyna barýan asfalt ýoluň urunda ýerleşýän owalaryň ýaşaýjylary hem esasan Mar şäherine gatnap işleýärler. Owa ýaşaýjylaryna owalarda güzeran aýlama hiç bir mümkinçilik bolmandan soňra olar mümkin bolan işlerde ýarym aýlyk bilen işlemeli bolsalar-da, bir gruply hojalygyň çagatyna seretmeli bolsalar-da Beşay üçin iş tapan yerlerine esasan bolsa Mar şäherine gatnamaly bolýarlar diýip Adatlyk Radiosu bilen töhbetdeş bolan ýaşaýjylar aýdýarlar. Şatlyk şäherçesi bilen Mar şäheriniň arasynda uzal her ýarym sagatdan gatnaýan awtolog bardy. Emma soňky ýarym ýylda bu awtologlaryň gatnawlary ýaramadlaşdy. Kägüllerde awtobus bir ýa 2 ret gatnada, kägüllerde ol asla hem gatnamýar. Ýolagçylar awtobusyň boljagyny bolmajagyny hem dogry bilmän duralgylarda garaşyp perýadan bolýarlar. Uzal Mar Şatlyk aralygyna awtobusyň yol kireyhem bir manatdy. Indi onuň gatnawy yaramadlaşsa da, şeýleň ýanwar aýyndan bindiniň wagtynyň ýokarlanmagy bilen awtobusyň bu aralyga yol kirey 3 manat boldy. Ýolagçylar bu narhy aşa ýokary hasaplasalar da Mariýanyň awtotransport kärhanasynyň ýolbaşçylary bindiniň ýokarlanmagyny bahane edip yol kireylerini etledigçe ýokarlandyrýarlar. Ýolagçylar Mariýanyň awtotransport kärhanasyna arda şikayet bilen ýüz tutan halatynda Mariýanyň awtostansiýasynyň ýolbaşçysy täzelendi. Emma täze ýolbaşçynyň gelmegi bilen hem ýolagçylar üçin hiç bir üýtgän zat bolmady diýip özüni gylyç diýip tanışdyran ýaşaýjy aýdýar.
Kılıçın aytmana göre ol Mara şäherindäki kärhanalaryň birinde işleýär. 900 manat aýlyk alýaryn. Onuň hem agramly bölegi ýol kireni gidýär. Awtobusyň ýol kireniň 3 manata galdyrylmagy hem ýolagçylar üçin ýeňil düşenok. Emma hususy awtologlarynda kire edýän türjiler bu aralyga 5 manat ýol kire torýarlar. Awtobuslar gatnamada hususy takdilere mejbur bilmeli bolýar. Her ýüzüne 5 manat ýol kire töläp işe gatnaçyk bolsaň, alýan aýlygynyň çağalara çörek puly hem galmaýar. Nädip güzeran aýlamaly, nädip işlemeli diýip gylyç sözüne goşýar. Marşrut awtologlar 2 manat bilen bu aralyga gatnaýarlar. Emma olar saatlyk şäherçetine girmän, şäherçäniň golaýyndan geçýän uly ýoluň uğrunda düşürýärler. Şäherçä girmeli ýaşaýjylar bolsa ýene-de 2 kilometr ýaly aralygy piýada geçmeli bolýarlar. İşten çıkıp bazardan gerek adyk önümlerini hem tatyn alyp gaýdan owa ýaşaýjylaryna her 2 kilometr gola ýoly agyr sumkaly ýöremek juda agyr düşär diýip ýaşaýjylar diýerler. Ýerden ýola çykdyň uly asfalt ýoluň ugry gelen gyýlardan ýolagçylardan edil monjuk düdülenýäli. Her kim işten giýjä galjan alady edip ýoluň ugrunda öten geçen maşynlara ellerini galdyryp iş ýerlerine aşmaň aladatny diýerler. Adamlaryň aşa peçigme bolsa olaryň uzaklygyny iş ukyplarına hem ýarama täsir edýär. Uzaklygyny işde wagtyň hem ýene-de akşamlyk öýüň aşmagyň aladaty bilen näme işleýändiňi hem bilenok. Şeýle ýagdaýdaky ýaşaýjylar indi näme ederlerini bilmän alada bilen ýaşaýarlar. Ady önümleriniň aşagy matlamagy bir ýandan, hökümete degişli awtologlardan ketilmegimiz bir ýandan, nädip gün görmeli, nädip ýaşamaly diýip ilatyň çekýän kynçylyklaryny düzeltmek barada hiç bir ýolbaşynyň baş galdyrmaýandygyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň alternativ habarlaryň web sahypasyna berilen maglumatda daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryna bilim alýan türkmen studentleriniň tomusky din jalşa baran makaly gowpsuzlyk gulunyň işgärleri tarapyndan ýörüýte söhbetdeşligi diýip soraga çagyrylýandygy we soragda beýleki talepler barada edil şuulçy ýaly maglumat bermeginiň talap edilýändiği aýdylýar. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň şeýle ýagdaýy her tomusky kanikulla we dürli saý sebäp bilen Türkmenistana baranna baştan geçirýändigini Azatlyk radiosy bilen habarlaşan dürli ýurtlarda okuyan türkmen talepleri hem tasdikleýärler. Özüni aman diýip tanadyp bu temada Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan häzir Türkiýede aspiranturada okuyan türkmen studentiniň aýtmagyna görä, ol we tanyş talepleri Türkmenistana her gedek baranna ýanky ýaly ýagdaýa duş gelýärler. Türkiýedäki türkmen talepleriň arasynda ýörüýte ilçihana tarapyndan berlenen wekiller bar. Ýagny olar günnelik durmuşda we umumy ýaşaýyş jaýlaryna bolup geçen hadisalary komitete ýetirip durlar. Türkiýede okuyanlar öz arasynda ilçihana tarapyndan ýörüýte berlenen talep wekilleriniň kimdigini gowulýarlar we şoň üçin hem hemişe ähtiýaçly hereket edýärler. Men pikirime görä bu ýerde howpsuzlyk gulunyň işgärleri ýa studentleriň arasyndaky öz adamlaryna ýagny gönüläp aýtmaly bolsa öz şuulçylaryna ananmaýar. Ya da olaryň berýän maglumatlaryny başga studentlere tasdiklatmak isleýärler diýip student aman Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Iň soňky edip Türkmenistana baryp gaýdamda da ýene çağırdylar meni ýerli howpsuzlyk edarasyna. Häzir bizi gyzyklandyrýan maglumatlary sorajak gören çynyň aýt. Sebäbi biz barybir hemme zady bilýäs. Diňeseň patriot, watansewer bolup bolmandygyny synamak isleýär. Aňarda kimler bilen gatnaşýan? Kwartirada bolýanmy ýa-da umumy ýaşaýyş jaýynda? Özüň ýaly türkmen taleplerinden kimler tanaýan? We olaryň ýagdaýlary barada jikmejik maglumat beräýsin. Taleplere sponsor bolýan ýurtlar, fondlar ýa jemgyýetler barmy? Daşary ýurtlardaky syýasy hareketler bilen araňyz nähili? Sosial mediadaky materiallar bilen gyzyklanýaňyzmy we tesvir ýazýaňyzmy? Talepleň ýaşaýyşy we Türkmenistanaky ýagdaýlar barada media maglumat berýän ýa-da şeýle habarlary tesvir ýazýan studentleri bilýänmi? Watanyňy, halkyňy söýýän bolsaň, bilýän maglumatlaryňy biziň bilen paýlaşmaly. Bolmasa başgalaň Türkmenistanda nädip azuda ýaşap biler? Türkiýede okuwyny tamamlap gelende komitette işläp bilersiň diýdiler. Diýip türkmen talebi aman Azatlyk radiosyna öz başynyň geçirenlerini
gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna anonim görnüşde kommentariýa berýän Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň käbir işgärleri bolsa, soraga diňe radikal dini toparlar bilen ilteşikli studentleriň çağırylýanlygyny ýytap, taleplerden başga uğurlarda maglumat almaga mätäçlik çekilmeýändigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan ýa-da redaksiýamyz bilen ýyzgyderli ýagdaýda hatalaşýan garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň we Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna bilim alýan türkmen studentleri Türkmenistana maranlaryna howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň gurrundaşlygyna çağıryp, beýleki studentler barada maglumat almak üçin dürli basyşlar bilen synanşyk edýändigini, şol ruwatyň özünde de bile işleşmek, ýagny şuulçuluk teklibini hödürleýändigini tasdiklaýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Trump bilen Putinin geçirecek sammitini aktam Kreml birlikde elan eder. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump bilen Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň arasyndaky ilkinji sammitin 16-njy iýulda Helsinki şäherine geçiriljekdigini Kremliň aýdanlygyny Orsiýetiň maglumat agentlikleri habar berýär. TASS habar agentliginiň maglumatyna görä Kreml Putin bilen Trumpyň iki ýurduň arasyndaky özara gatnaşyklary şol sanly halkara meseleleri ara alıp maslahatlaşacakdygyny aýdypdyr. Trump 27-nji iýulda Washingtonda habarçylaryň öňüne eden çykyşyny bu duşugyň 11-12-nji iýulda geçiriljek özüniň gatnaşmaly NATO sammitinden soň bolmagynyň ahmaldygyny aýtdy. Ol ilkinji gezek amala aşyryljak duşukda iki prezidentiň Ukrainany, Siriýany şeýledi, başga da köp sanly meseleleri ara alıp maslahatlaşacakdygyny aýtdy. Sammit barada Trumpyň 27-nji iýulda jurnalistleriň öňüne eden gysga çykyş ABŞ-nyň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi John Bolton'un Moskwada metbuat maslahatyny geçirip, onuň dowamyna sammitiň seneti we geçiriljek ýeri barada aktam bilen Kremliň 28-nji iýulda birlikde maglumat berjekdigini aýan etmeginiň ýygyanyna gabat geldi. Trump özüniň 2017-nji ýylyň ýanwar aýyna prezidentlik wezipesine girişmeginden bäri ilkinji gezek amala aşyryljak şeýle duşugyň Helsinkide geçirilmeginiň ahmaldygyny ýaňytdy. Putin bilen geçiren duşugundan soňra 27-nji iýulda metbuat maslahatyny geçiren Bolton Trumpyň sammitde dürli meseleleri şol sanly ABŞ-da geçirilen saýlawlarda Orsiýetiň gatnaşygy diýilýänini, Ukrainadaky we Siriýadaky konfliktler gozgajakdygyny aýtdy. Saýlawlara gatnaşygy Moskwa ret edip gelýär. Bolton geçiren metbuat maslahatyny aýratyn wajyp iki ýurduň baş tutanlary prezident Trump bilen prezident Putin duşuşmagyň we özara meseleleri hemde hyzmatdaşlygyň ugurlaryny maslahatlaşmagyň wajypdygyny ynanýar diýdi. Bolton bilen geçiren duşugynyň ozal Putin öňkü sowuk uruşyň garşydaşlarynyň arasyndaky häzirki gatnaşyklaryň has oňat derejede däldigine özüniň gynanýanlygyny, ýöne taraplaryň arasyndaky çiginiň esasan Birleşen Ştatlardaky içerki syýasy göreş diýilýäninden düýüp alýanlygyny aýtdy we oňşuksuzluklar boýunça Trumpy aýyplamaýanlygyny ýaňytdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan oğlu Murady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň baş etrafynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Hoja Sebpoş etrafynyň Garaşeýhi adly sebitiniň jeňçilerden ýedine gaýdyp alynandygyny resmiler ma'lum edýär. Awgan güýçleriniň hawa darbasynda 30 goly jeňçi helak bolupdyr. Awgan armiýasynyň 209 Şahin adly harby diwiziýasynyň metbuat wekili Muhammed Hanip Rizai Faryab welaýatynda jeňçileriň bir harby merkezine hawa darbasynyň urulandygyny aýtdy. Onuň netijesinde jeňçileriň 5 komandiriniň öldürilendigini Rizai belledi. Kötekala adly sebitden jeňçiler goýulyp çykarylypdyr. Çaknaşykda onlarça jeňçi öldü. Awgan güýçlerine ziyan yetmedi diýip Rizai aýdýar. قرارگاه دشمن تثبیت شد. فرمانده شریف و اجمل کشته شدند. ملا یار محمد بسم الله. Faryab welaýatynda şaý ýollarynda jeňçiler wähem salýar. Welaýatyň Hoja Sebpoş adly etrapynyň hakimi Abdulsalam Nezhatyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça jeňçiler ýollara we ýollagçylara hopawandyrýar. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militarlaram bar. Halk gorkuda ýaşaýar. Jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi gözüňde tutýar. Uruş bolanda elektrik tugum kesilýär diýip hakim aýtdy. Sadaka qadi bor hoja kuşrugam kelgan. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuriýanyň aýdyşyna garanda Hoja Sebpoş we Şerintegap adly etraplara jeňçiler hüjum edipdir. Ýöne jeňçileriň hüjumy ýyzyna serpikdirilipdir. Iki etrabyň merkezi sinmakdan gutaryldy diýip deputat aýdýar. Welaýat Faryabyň Hoja Sebpoş diýen etraf hakimliginiň özüne we komandanlygyna
yaragly hemlany ediben başlady bular düň bazlygyda düşmän arka serpikdi. Hoca Sebispoz uluswarlygyň şu sukut bolmasa ihtimali bir näse köşeşdi de. Faryab vilayetinin yerli geňeşiniň böleki bir agzasy deputat Seyit Abdulbaqi Haşimi Türkmenowgan serhedinde de jeňçileriň hereket edýänyny bildirdi. İslam döwleti atly toparyň milletlarynyň serhed ýakada bardygyny deputat habar berdi. Jeňçileriň umumy gatnaw ýoly esasen Türkmenowgan serhediniň Awganistan tarapydyr diýip deputat Seyit Abdulbaqi Haşimi aýdýar. Daiş'e koşulgan güçleri var. Daiş'i Türkmen-Afgan çevresi uşelerden şulany bazı. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.